Assalamu alaykum mehriban adamlar, eziz vatandaşlar. Türkmen Portal websaytymyzyň hormatly we elbetde mehriban tamaşaçylary. Ene bilişimi diýeli bugünkü günde biz yurdumyzyň Garagum çölüne şeýle ajaýyp tekralyga çykyp, siziň bilen şeýle pagary paýlaşatymyz gelýär. Elbetde bilişimi diýeli ýaňy ýakynna şu aýyň başynda yurdumyzyň bir näçe ulgamlarynyň taýýarlanan ýörüýte maşinlary, awtouloglary öz içine alan rally raid boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirildi. Oşol çempionatda hem elbetde biziň bir näçe ýyllaryň dowamynda tanış bolan şeýle hem bir näçe ýurtlarda geçirilen awtorally ýarşlaryna ýeňji bolup Türkmen baydagyny asmanyna parladan bir näçe ýarşçylarymyz hassorty Türkmen Awtologlar Agentliginiň awtomobil bolan Nissan Patrol awtomobil kysmy bilen bilelikde biziň elbetde çempionlarymyz Merdan we Şöhrat Toýlyplar ýeňiş kazanmagy başardy. Bizim elbetde olary garşylap häzir kuwatda şeýle ajaýyp metkenle ýurdumyzyň gözel künjekleriniň birine size bolup geçen ähli ýagdaýlar dogrusynda gyzgyny bilen maglumatlar ýetirmek makul bellik. Şu ajaýyp fursatda hemmemiz saýyn bolsaňyz başlaýaly. Ene sirleşine diýeli biziň ýurdumyzyň çempionu häzir kuwatda biziň ýanymyza gelýär. Tölemi ençeme bätleşiklerde ýokary netijeler görkezmegi başaran awtolog ene şunyň ýaly görnüşdi. Merdan, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gelýäňiz saman. Gutly bolsun ýeňişiňiz, höwürkän bolsun. Ýokary usatlygy görkezmegi başardyňyz bugünkü günde arzu edýäs. Mundan meýlegem şeýle ýokary depkelleri. Indi bätleşik dogrusynda, geçiş iýdigderligi dogrusynda tamaşaçylarymyz gaty gyzyklanýar. Ähli tamaşaçylarymyzyň adyndan ýene bir ýoly gutlaýar. Umuman rally raid barada aýtyp beriň, nähil görnüşde geçdi? Bize mine ýaňy ýakynda geçirilen Türkmenistanyň açyk çempionaty rally raid boýunça geçirilen ýarşda birinji ýere munasip bolduk. Umumy ýarşa 9 awtolog gatnaşdy. Olaryň içinde 4'ü T2 görnüşinde, galan 5'dem açyk görnüşde klasda gatnaşdy. Biz umumlukda şeýle hem öz klasymyzda birinji ýere munasip bolduk. T2 kysym diýip aýratyn belläk geçdiňiz. T2 görnüşli klas boýunça diýip oň tapawdy näme bolýar beýliklerden? T2 bolanlar şol zawodyň hiç täze üýtgedilmedik, zawodyň öz goýan enjamlary. Onda elbetde bu ýerde biz synlap bilýäs, bu awtomobil bilen ençeme bätleşiklerde näsaýnasak Mongoliýa döwletinde geçirilen rally raid bätleşigine baýrakly orna munasip boldyňyz. Ikinji ornum ýalňyşmasam? Elbetde gowy ýadyma düşýär. Ondan sonra Moskwa Russiýa Federasiýasynda geçirilen rally raid bätleşigine hem ýokary derejeli ornlara munasip boldyňyz. Ýani bir näçe ýyllaryň dowamynda şeýle üstünligi özüne jemläp gelýär tugelem. Şu awtomobil hakynda gurrun beraýyn. Kysymy we mümkinçilikleri hereketlendirjesi nähili? Bu awtomobil Nissan Patrol, Ýaponiýanyň önümi. T2 görnüşinde çykyş edýär. Biz şol awtologda Türkmen Awtologlar Agentligiň adyndan 2019-njy ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Şondan bäri baýrakly ornlara munasip bolup gelýär. To'g'ri. Elbetde içiniň dolandyrylşan avtomatdel mehanika görnüşdi. Ýalňyşmasam, siz özüňiz dol sazlar ýaly. Indi biz bilýäs, ýaňam belledik bir näçe bätleşiklerden şu gönümel bätleşik hakynda da ýene bir durup geçdik. Jemi diýdik 9 awtolog gatnaşdy diýdik. Bir näçe klaslar öz arasynda bölünýär. Şolaryň içinde haýsy ulgamlardan gatnaşanlar bar? Şol awtologlaryň içinde üçüsi Türkmenistanyň Içeri işler ministrligininki, 5'dem Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň awtology, birem şol Türkmen Awtologlar Agentliginiň
Nissan Patrol kısmında avtolog. Yani sizinki bolupdyr ya. Awa. Töwelim. Badalgan nerede guturdunuz? Şu tawunu bir geçelim. Badalgan birinji günü Ahal welayatynyň çäginden badal galyp Gyzylarbat etrawynyň tutlu owasyna pellihana boldy. Balkan welayatynyň Gyzylarbat etrawynyň tutlu owasyna pellihana boldy. Ýarşyň ikilenji güni olam şol ýa-ni Gyzylarbat etrawynyň tutlu owasyndan bir 22 kilometr tutlu owadan badal galyk. Ýene de şol tutlu owada pellihana etdik. Ya şu yerde jemlendi umuman Türkmenistan. Bunun elbette bu bäsleşigiň Avstraliýa reýidiniň maksady ýurdumyzyň içinde islenlik bu doktoran bolsa ýarşy, o halkary derejesindäki ýarşlara taýýar we ýokary işçilikdäki depkinnäki avtomobil sport süýjülerini, olaryň sürjülerini we avtomobildin öýden çykarmakdan ibaret bolýar. Dogry dämi? Men düşünşüm boýunça. Indi merdan şu pursatda ýa men belläp geçenme garamazdan anyk maglumatlar bilen tomoşaçylarymyz bilen paýlaşatymyz gelýär. Ýagny şu öňkü halkary derejeli bäsleşiklerde gadan üstünlüği dogrusyny aýdyp berän. Bizim şol halkara derejedäki esasy birinji gede gatnaşanymyz Ýüpek ýoly 2022 halkara Avstraliýa ýarşynda birinji gede gatnaşdyk. Şeýle hem birinji orna munasip boldyk T2 görnüşinde. Ondan sonra 2023-nji ýylda T2 görnüşinde gatnaşyp, oňa da ikinji orna munasip boldyk. Şeýle hem şu ýylam Russiýa Federasiýasyndan badal galdy. Mongoliya döwletinde pellihana boldy. Onda da şol T2 görnüşinde ikinji orna munasip boldy. İkinji orna munasip boldy. Töwelim. Bundan melem şeýle halkary derejeli ýarşlarda üstünlük kazanmaga süýsürekden arzu edýäs. Elbetde häzirki wagtda ýeňişiňiz bilen ýene bir ýoly süýsürekden gutlaýas. Mundan meýlekde tomoşaçylarymyz bilen siziň ýeňişiňiz hakynda habarlar paýlaşmagy süýsürekden arzu edýäs. Menem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşly gahrman serdarymyza şular ýalyk türünüş işlerini, ýarşlary ýygydan geçirmäge mümkinçilik döredýän üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rawaçar. Köp sag bolun merdan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de mundan meýlegem şeýle ýer derejeli halkara bäsleşiklerde türkmen tuğuny baýdagymyzy belentde parlatmagy tüýsüregimizden arzu edýäs, üstünlük emraňyz bolsun. Indi mana şu pursatda ähli tomoşaçylarymyz bilen sagawlaşyp, siziň ýeňişli ýollardan ýören awtologlaryň ýerleşip elbetde şu pursatda da ýolumyz dowam edelim. Mümkin bolsun. Sag olun. Mehriban adamlar onda ähliňiz bilen ýene güllerde ýene gepleşiklerde diýe arlaşýan şart başda olun.